Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün gece yarımdan agdy diýmek 5-nji ýanwar 2026-njy ýyl. Ene täze ýylda gadam basyp, belki bütün halkymyza, döwletimize her bir oja, her bir maşgala, her bir şahsiýete düşünle ýyl bolsun. Men şonu arzu edýän öz halkymyza. Diýmek, han gelin onu kelebeň uzun ýerden çöşläp başlalyň. Geçen dekabr aýyny soňky hepden aýdypdym da. Daşar ýurtda ýa aýdaýl Amerikada näme bilen bolup geçýänini ýa Ukraina bilen näme baglanyşy bar ýa Orsiýet bilen. Ene şo taýda Donald Trump Vladimir Zelenskiy bilen Putinin öňüne şolar ýaly teklip hem däli talap goýupdy ýa talapnama 28 punktdan ibaret. Ondan soň Ýewropa döwletleri öz aralaryny maslahatlaşyp onu 20 punkta getiripdiler. Sonra onu Washingtona uğratdylar. Aradan Moskwa uğratdylar. Moskwadan wekiller gitdi, Amerika, Ukrainadan gitdi wekiller Amerika. Zelenskiň özü bar gaýta Amerika o ýöne. So Donald Trump'ın eden talapy bar. Ýanky Rojdestvo diýen bayramçylygy bar, bilen täze bayramçylygy. Ýanky bir dini bayramçylykda, ýanky İsa peýgamberiň dogulany bilen. Ine şoňa başlap, şoňa çeli meselen çöp kesip çödüň diýen tapşyryk beripdi. Ýöne görşümiz ýaly mesele şu güne çellim çödülenak, ýan bu ýanwaryň 5-i. Enne soňra näme boldy? Şol karalykda täzeýiň öňýanyna Donald Trump ýanky ýene de şo Grenlandiýany öz ihtiýarlygyna ýa Amerikan golasyny almak barada ýene bir gede haýbatly çykyş etdik. Ýöne ony hedanýan halky ýa döwleti ýa hökümeti Donald Trump'a berneje görnüp duranda. Olum häzire çelline howada sallanıp durýar, asylyp durdy diýsem bolýar. Ine täzeýle geçsek näme bar? Ne aýyň 3 bolýar da indi şuň 5 bolsa, aýyň 3-üne ýanky Amerikanyň harby goşullarynyň ýörüýte bölümi Venezuela'nın prezidenti Nicolas Maduroni gorogasyny ýa tutsogasyny alyp gaçyryp Amerika'ya getirdiler. İň uly şu hepden ýa şu ýylyň ýa ýanwar aýynyň iň uly wakasy we maýsak gelişmän durma. Gelin ene şu waka biraz gün bereliň. Venezuela bir näçe 10 ýyllyklar bäri şol ýanky agdaryşyk bolandan soň bir hökümet beýleki geçdi. Beterinden beteri ýaly men soňky şol 2 dolandyryn diktatorlar bäri daýdyp beren, biri Hugo Chavez, ol öldü mendan bir. Näçe ýyl boldy, 20 ýyl bolýar wagty. Innem şol ýanky Nicolas Maduro. Ine şolaň döwründe Venezuela ykdysadyady ýurtdaşlar gün-günden ýyl-ýyldan aşağı gaçyp milletin halkyň durmuşy bir gözüni hala ýagdaýa geldi. Ýogsam Venezuela şol ýarasy baýlyklaryň hemmesini aýdyp oturman ýöne şol nebit goru babatyna dünýäde iň ýokary derejede duran döwlet. Hatta Saudi Arabistanyň nebit goru Venezuela'nkydan az bolan, uz bolan näil men aýdyp beren. Häzir şol Venezuela'nın barlanyň, ýanky ýerasy barlanyň nebit baýlygy 303 milyard ýanky näme barrel aýdylýar da şu 303 milyard barrel barlanyň nebiti bar ýerasynda. Venezuela. 303 milyard diýmek näme bolýar ýurtdaşlar diýen ýygnakda oturan ýaly başlarsyn.
303 milyard diýmek bir ummasy zat. Deňeşdirmek üçin bir nada aýdyp berek. Tereden ýa-ni Kaspiydeňde bar ýa bizim türkmençe Hazar diýip aýdýar. Şol Hazaryň ähli içindäki şol yer astyndäki barlanan ýa bar diýip hasap edilen nebit gory jemi 48 milyard barrel aýdylýar. 48 milyard şol 5 döwletiň arasyndan kime köprak kime azyrak paýlaşylýar da Orsiýet, Eýran, ýa-ni Azerbaýjan, Kazakystan, Türkmenistanyň arasynda. Ýöne eger şol Braziliýada, Venezueladaky bagyşlan yer asty nebit gory bilen deňeşdirende Kaspy deňdi, hemde şol töweregine 5 döwletiň şol Kaspydan alýan ýa almaly nebitiniň mösveri ine bary 48 milyard barrel. O taýda bolsa 303 milyard barrel aýdyldy. Diýmek, diňe şol Venezuelada Kaspy deňdäki ähli baýlykdan 6 esse köp nebit gory ene ýeriň astynda. Ene şo baýlyga da köp döwletler göz gozdarýar, ozal başda şuny bir näçe 10 ýyllyklar ozal Amerikalılar işledýärdi şol ýemani. Nebit kampaniýalary. Ine şolaryň içinde şuň kun bar hem içinde şol Venezuelada şol Chevron kampaniýasy. Başga da o Ullukan ol dünýä belli meşhur kampaniýalar bar diýeni olar şol ýanky bundan bir 30-40 ýyl ozal şol döwlet agdalyşy bolan täze gelen hökümetler şol çykaryp kowdular Amerikalylary. Ine onuň olaň şol guran ýa-ni nebit çykarjy karhanalary, guruluşuklary, nebit wyşgalary, işläp bejerji güýçler hemme şo taýda galy. Ýöne ana şu mahal Trump'yň sözü bilen aýtsak, iň soňky gezek şol ýemede Venezuelada şu Amerikalyň guran tehnologiýasyň remonty ýagny bejerişi işleri mundan 25 ýyl ozal ýagny 2000-nji ýylyň başynda 2000-nji ýylda boldy diýip aýdýar da 25 ýyl ýalsa. Şondan bäri olur eýem ulanmalyk derejesine barp etipdir. Şaýsepy könelsen karhanalar dolu güýjünde de ýa güýjünde de işläp bilenler. Meselem şol 90-97-nji ýylda bular 2,5 milyon barrel bir gün alýan bolsalar, indi şu günküsi 95-97 970 sonra reali başlan 970-980 mün barrel çıkarılýar diýip diýmek 3 hesap boly pete düşükdir. Indi diýmek şolary täzeden bejermek üçin ýa şolary dogry güýjünde işletmek üçin şo nebit çıkarýan ýemi karhanalary ýene-de petenden 3 ýa 4 ýyl wagt gerek. Olam şol dogry güýjünde işlänne de şol çıkarılýan nebitiň mukdary dünýäde ähli öndürilýän nebit önümlerinin diňe 3 göterimli ýagny ýa-da 3% boljak onuň kendinden. Ýöne ol nebitim almak aňsat däl, sebäp ol nebitiň ýemesi goýy hem agyr, onu täzeden işläp, onu ýömetip, ýa suwuklandyryp, onu bir topar emelerden geçirmeli proseslerden, ýa-ni himiki. On etmegem diňe kimde bar o tehnologiýalar Amerikanyň özünde bar. Sebäp ol gaýtalap otyrdy, gaýtadan işläp otyrdylar da. Onsoň Hytaýda bar. Aziýada da bir kerde bar diýip aýdylýar boldy. Diýmek, şonu Amerikalılar häzir alyp haýryna işledi, ýene de o gymmaty agyr düşük ýöne şol 303 milyard barrel nebit Gorbak näçe 10 ýyllyklar öňümizde şolaryň hemmesine ýetjek nebit bardy aýdaly. Belki 100 ýyllyk bardyr, belki 200 ýyllyk ol 303 milyard barrellik ol dillantat ummasy deňizler ýeriň astynda. Ýöne şol Venezuelada bar enne näme boldy? Birer Madurany getirdiler. Onu ilkinji Nicolas Maduro ýüklenýän güne Amerikan tarapynyň diýýäni şol Venezuela'dan Amerika narkotrafik işläp dur. Ýani şo taýdan narkotik jisimlerini ýani deňiz üstü bilen başga ýollar bilen howadan uçurup Amerikaga getip şo taýda
halky zäherleýärler. Ine birinji bildirilýän günäş bol. Ikinciden onsoň ýa-ni şu Trumpyň aýdyşyna görä ol biziň hemme zawod fabriklerimiz biziň işläp otur. Şertler boýunça işläp oturan toprağımızı elimizden basyp aldylar. Biziň şol öz mülkümüzi, öz malymyzy özümiz eýeli geçirdik paýdy. O ne derecede o bir ýa-ni halkara kada kanununy gabat gelýär, ol soragasyny ýöne mal şolonky bir gelen hökümetem onu konfiskasiýa edipdir da elinden alınan ýani o Amerikan firmalaryny çykyryp goýberýärler ýurtdan. Ol Niýazowyň döwründe ol daşar ýurt firmalaryň çykyp gidişýär. Ýöne o taýda olaň özleri çykyp gitdi. Bu taýda bolsa elinden aldylar ähli mal mülküni şolon. Enne şol Madurana bir suud etjekler eden jenaýatlar üçin, diktatorlyk üçin näçe müňläp adam ölüpdir, o taýda türmelerde gynalipdir. Şu biziň türkmen durmuşymyz ýaly. Hem on suud etjekler. Ikinciden hem olar aýdýar, biz häzir şu taýda Rusça sözü ýa-ni внешне управление diýilýär. Türkmençe geçersek daşky dolanlar. Biz şonu etjek. Daşyndan gözekçilik ya esewanlygy edýärler. O kim şo hökümetde işlemeli, şoň emmesin barlak görýärler, taryhyny terjime galyny. Olsa biziň lüstrasiýa diýişimiz ýaly olan komşol ýogsam ol Hugo Chavez'den bäri gelýän adamlarym döwletde, hökümetde häzir işläp oturýarlar. Indi olary nädip çetleşdirmeli, nä derejede çetleşdirmeli, daşyndan näçe bilermen ýa-ni spesialistler getirmeli, hünermentler. Ol eýem ullakan sonra ýöne şonu şu wezipany häzir Amerika öz boýnuna alýar. Bu diýmek näme bolýar? Eger halkara kada kanunlaryny teretsek, bu diýilene ters gelýär. Halkara kada kanunlaryna hiç bir döwletiň oturan döwlet ýol başçysyny ogurlap äkidip başga bir ýurtda suud etmek bolanat. Egerde meselem aýdyly Ýewropa suudy ne kanun çykardy ya karar kabul etdi. Vladimir Putin näşe edýän ýa edip oturan jenaýatlar üçin Gaga suudyny çekmeli ýa tawşyrmaly. Ine onu şol döwlet golçakan döwletler haýsy birine barsa ana tawşyrmagy ýa münasip ýa şol edilenine de ol döwlete sen şu näme üçin etdiň diýiljek deme ýok. Sebäp on edip oturan jenaýaty barada Gaga suudynyň materiallar bar. Ine şonu şuna men yglan edildi ol dünýä ýüzüne. Islenlik döwlet şonu saklap Gaga tapşyryp bilýär. Ýöne Nicolas Maduro boýunça oň ýalyn tak netije ýok. Ýöne bir zat bar, oňa minus bir zat däl bir näçe zat bar. Şolaň esasy şol Venezuelan halky biz şu Madurony prezident biz saýlandak. Ya biziň saýlan prezidentimiz däl. Sebäp saýlawlar geçirilenine şol ýalan ýaşyryk bir bülten oldurmak ýa şoňa meňzeş ýa basyş etmek ýa asmandan alınan saýlary ýazyp beni saýlany ýa ýeňdi diýip birinji gezek saýlaw geçirilen Maduroň döwründe. Ine bilen o bir tutaryk bolup durdy. Bir kanun wezipäni saklap otur, diktatorlygy belli. Näçe adamlar müňläp adam öldürilen o taýda türmelerde, biziň türmelerimiz bilen desseň, onu ne atıp almaly diýen soraga Amerika şonu birine üstagadyň gowamyna jogap tapypdyr. Venezuelan halkyna soraw bardy şu taýda. Prezidentiň ýa özüň prezident diýil atlandyrýan adamyň Amerikalılar tutup alyp gitdi, adam Amerikada suud etjekler. Siz şunu näme garaşyňyz bar diýsen, adamlaryň diýeni ýok, biz onu saýlandagym, kim nämeden bolsa öz işi bize ol adam gerek gelýär. Aslında hany köçelerde adamlar hany tantoýun atýarlar, eger seretseňiz Venezuelan kronikasyny. Ine şu taýda ikisany gapma garşylyk emele geldi. Bir tarapda halkara kada kanunlary ol ellerilmesi adam on çaresini yerli halk görmeli, görjek bolsa
ya Birleşen Milletler Guramasının üstü bilen ya Amnesty'nin üstü bilen ene çıkkınsa ýagdaý emele geldi. Birleşen Milletler Guramasy mesela Amerika tutup bilýär ya Gaga suwduny neşeýetdir bir ýuridik normalan üstü bilen elbette ol saklarını ben biler ýurdun içinde ya şol ýurduk şol wezipesini tawsyrýança biz senini şolar ýaly agyrdan agyr sanksiýalary gyrdy şu döwletiň garşysyna goýup halk şu meseleni çözýänçe size hiç tat ýok diýilýär. Yani o zatlar edilmänsen bunu o ýagdan gyl sowrany alyp äkitdiler. Bir tarapdan bu gynandyrjy wakada da Täp ol özüniň gitmejegi görnüpdi diktatorun. Han bizinkiler gidýärmi? Gelen marda gideni ýok. Tä şo taýdan aýagyny öňüne edip çykarýan çara şu ikili iki aýagy bilen şol häkimetden ýapyşyp otylar. Ýoksam konstitusiýada ýazyldy da. Aňry gitse iki möhletden köp saýlanmak bolanok. Özüm Türkmenistanyň şeýle, o beýleki döwletleriň şeýle alternativ kandidatura bolmaly. Bir näçe adam gatnaşmaly şol saýlaw. Haýsy birine bizde şu zatlar proseduralar ýerine ýetirildi. Ya haýsy ýerde halk öz isleýän adamdan kandidat görkezip bilýär. İsleýän adam özüni görkezip bilmäge, şol talaş etmäge de haky bar. Eger bir saýlamagy borjy bolan garajdanynyň islenlik wezipe saýlanmagy da haky bardyr. Ýöne on hak söz hakyny bizde ýöreden atlar. Ine şoň ýaly Venezuelada da şöyle ýagdaý emele geldi. Ene biz şu mar faktyň öňünde dur. Men ozal bir näçe gede gaýtdym, ýurtdaşlar bir gün güýçliňki gowurga diýişliňki boldy diýip. Indi kimiň eline ýaragy köp bolsa, kimiň eline atanda bomba bar bolsa, şol men güýçli men edenmeden, edibilenmeden diýip meni şo döwre getirdiler. Indi şol ikinji jahan urşy gutarandan soň ya bizimkilerin atlanırsa ya Beýik Watançylyk uruşy gutarandan soň ya döredilen Birleşen Milletler Guramasy, beýlik halkara guramalar ya gol çökülen halkara dokumentlerin hiç birisi şu ülkün ýuridik güýjüne eýe däl. Sebäp Amerika şonu bozdy. İstese de şeýle, islemese de şeýle. Ýöne ol halka maýda goý bozulsun, biz durmuşymyzy üýtgesek, bir gowluga tarap, ýagtylyga tarap gitsek bolýar. Goý Amerika bolsun ýa beýleki bolsun, ýanky bir girdilen daşky dolanyrşy we näşni problemi. Ol belki 10 ýyllykdyr, 20 ýyllykdyr, ya bilemem 30 ýyllyk mı 40 ýyllyk boljak. Ol halkyň özüne bagly bolup dur. Öz içinden nädip arastalanyp bilýär jemgyýet, nädip ýetişen nesiller okudyp bilýär. Olar ýygyna gelip öz watanyny konstitusiýa we hada kanunlara laýyklykda halkyna hyzmat edip bilýär we döwletine. Ol şoňa bagly boljakdy. Ýöne şu Maduro oturan bolsa hiç açanam şol şu taýda şu halkyň ağzı aşağı yetecekler. Täp o taýda ýam Orsiýadyň emeli bar, dol Orsiýa şu taýda öňkü Hugo Chávez hem gollap otyrdy. Bu Maduranyň şol öz öňrüýän hem ok ýaragynyň şolary satyp otyr. Halk aş ýöne olar, o ok ýarag satyn alýarlar. Ondan bir Venezuela'nın nebti var. Goy nebti aýtdy, onu getirip soň ýolly beýleki öz nebitleri bilen ýa benzin önümleri bilen garşdyryp dünýä satyp oturan. Ama Russiýa ýanky yalan ýaşyryk flot diýär, böyle ýanky nebit taşıyan tankerler var. Şolary mene Venezuela'dan gelýän. Onu Ýewropa satýarlar. Inni Orsiýadyň bir tarapdan rişdesi özürli. Amerika'nın Orsiýada bermeýär. Ol Maduro'dan alýan mugut nebit gazyny o taýdan Amerikalardan alasy ýok. Şoň üçin bir tarapdan Putin'e de berilen ya beriljek bolýan jeza diýip düşünse de boljakdy. Ýöne ýene bir gezek beýlep geçýär. Şu edilen hereket ya amala aşyrylan harby operasiýa halkara kada kanunlaryna düýp beter garşy gelýär. Inni şu mahal öz pikirim aýdy. Eger ana sene Amerika memani Venezuela'ny basyp aldyk. Menem hana barıp Taýwan basyp aljak diýse Hytaýyň haky barmy ýokmy diýilen soragam ýüze çykýardy. Şoňmy? Ine şu halkara kanunlardan çykylsa
Ya bir tarap sonu bozsa, onun beýleki tarapy maýdy. Ene senne bar ýarag, menne de bar, senne bar atomly bomba, menne de bar. Diýmek biz gün güýçlüňki gowurga diýişlik. Şoňa bize ýa bir döwürden mähergellik ýöne ýüze çykarylman ýördi bu mesele. Ene şu Maduran ýurtdan akydylmegi ýa Amerikada suud edilmegi ene şoňa suwutnama bolupdy. Ýöne şoň soňy näme bilen gutarýar? Onu da biz o sabrlyk bilen garaşmagymyz zarur. Soňra görkezler bilýär nämeden näme bilen tamamlanjagyny. Ol näme günädir, näme jezasy bar. Ondan näme işler ýüze çykýar, o taýda Maduro bilen gol çakşan bir topar ýanky ýarym legal ýarym legal däl döwletler, hökümetler ýaşalan guramalary bar. Milliardlap dollar, narko dollarmy ýa nefte dollarmy sany köpürüp gidip barýar. Şunu Amerikan suudu ýüze çykaryp soňa maýdar. Garaşalyň görelýän. Ýöne şu taýda ýanym bir zat barda, şol geçen ýylyň ahyryna bolýar-da 28-nji dekabrda Iranyň halky ýene de ayaga galdy. Häzir şuny çölüm dowam edýär, ýa bir hepde. Näme sebäpli? Sebäp ykdysady sebäp ilkinji nowatda. Ýanky yerli pulun realın hümmeti gaçdy, dollaryň hümmeti ýokarlandy. Halka da o onson real inflasiýa emele gelende o alýan aýlygym ýa gazancym ýa bir harit almak ýa satyn almak ukyby duruşuna aşak ýa ýere gaçýardy. Ene şu zatlara ýol berdiňiz diýip o halk köçere çykyp başlady. Asaňam iyi diýany bular hemmesi diýen ýa çykyşlaryň ahyryna diýen zatlary halkyň ene şu mawlalar bolsa bizim günümüz hiç asan düzelmez. Gün bolsun Hameneýi, gün bolsun şu hökümet. Ay näme biz gelmeyde biz näme üçin başymyz çarap ýa börek gezmeli biz azad erkin ýaşajak diýip ene şol ozunlar bilen ozalan bardy näme şeýler boý bular şol çykyş edip şol huk üçin göreş gelýär Iranyň halky. Ene soňra bular şol döwletiň ýa hökümetiň goşun bölümlerinin üstüne de çalış ettirip, bir topar yerde basış ettirip, men ne var malumata göre 6 bilen 10 adam aralygynda adam öldürilipdir o taýda. Ona sonra ýene bir howply ojak göredi. Biziň döwlet şergonşymyzda Donald Trump aýtdy, Eranlara ýylan hökümetine. Eger şu protestantlara ýa şu çykyş edýän adamlara garşy ýara gollansaňyz, ýa şular öldürseňiz, öňkü edişleňiz ýa onda biz onu ýurdun içine goşun salarys diýdi. Ene demek ol diňe Grenlandiýa ýa Venezuela'da enne Iranda da şular ýaly bolaýma gaty mümkin. Ýok. Eger ýara gollanmasa Iranyň hökümeti öz halkynyň garşysyna diýmek, Iranda da rewolýusiýa bolýar. Oňa da garaşy bermeli. Ene taýagyň iki ucam howa Iranyň hökümeti üçin gaty agyrlykly bolup durdy. Şu gün. Ene eger Iranyň rejim çalyşsa diýmek, men pikir edýän bu Merkez Aziýadaky rejimler aňry geçse bir aýyň dowamyny olarym çalşylar. Sebäp çekip çıdardan has agyr ýagdaýda ýaşap otyr. Isle Türkmenistan alsan, isle Kazakistan al, ay beýleki döwletden haýsyna täzir diýip, özbegi diýip. Hiç türlü diýdili durmuş ýok. Sebäp olan döwlet ýolbaşçylary Moskwa tarapdan ikrar edilen oturtma serdarlar ýa oturtma prezidentler. Şoň üçin biz häzir köp zada garaşmaly. Näme üçin men beýdiýip aýdýan? Sebäp Amerika gönü ortama bilen Xitay bilen owalan gapma garşy duran düşmançylyk hereketleri var. Soň orsiýet agyp dönüp durdy. Bula pikir etdi Amerikalar öz tarapmyzy çekdi öýdýänip ýok. Putinim gönü Xitaýyň öňüne ýykyldy. Merkez Aziýa döwletlerinde şumal Xitaýyň täsiri güýçlenip barýar. Onu özüňiz görýäňiz, bilýäňiz, onu aýdyp oturmagym gerekkä.
Hıtay aňyrdan bärik ýemedýär, bärden inni orsiýet öňkü şol Merkez Aziýa döwletleri bar, Russiýanyň hatarına girýär. Olardan hem öz alýar, hem Hıtaýa senim gereňi diýip hödüreden ýaly terdi. Ene şeýle öz korsatyn saklap otyp Putin. Başga hiç zat delbädi. Inni eger Amerika İran ortadan şular ýaly ýagdaýda rewolýusiýa bilen ýa başga ýolar bilen İranyň täsirini aýyrsa diýmek Merkez Aziýada da hökmany ýagdaýda ütgeçiklik ýa-da döwlet agdarşyklar hökman bolar. Şäp halklar ýadady. Ol sen terhedi ýapyp, o widany ýatyryp, o pasportuny uzaltman, ya yine bir zat o zatly bilen näçe ýaşar döwletler ýa hökümetler esasanym bilinki. Olum saly suw üstünde şumar ýurtdaşlar. Şonuň üçin dünýä indi daralyp kezebeti daraly diýe türkmençeler ene şoňa geldi bular. Indi teredin ýanky şol aýtdyk da daşky dolanýardy. Daşky dolanýar bir täzelik hem däl ýurtdaşlar. Indi soňky sanaýlaryň ene şol atşanna Mikhail Saakashvili ýeme geldi, häkimet başyna geldi Gruziýada. Şonna şol ol men korrupsiýa garşysyna görüşjek diýip aýdyp. Şonu sen üpçünetsen, onu sen hökümetde işleyen ya işleyecek adamlar aylık güllüğünü biz töleýäsip Amerikan hökümeti karar kabul etdi. Ta Mikhail Saakashvili wezipeden gidýänçe, şol Gruziýan hökümetiniň hemme çykdyjysyna aýlygyny güllüğünü bardadyny Amerika töledi. Ýöne Mikhail Saakashvili öz diýen sözüne durdy. Gruziýada korrupsiýa diýibinden ýok edildi. Bir para hor galmady. Hemmejigi hana wezipesinden gitdi, ýa täzeden ýoksa eser döwründen bäri şol korrupsiýanyň ösen ýeri ýa respublikasyny Gruziýada. Oňa müňlerçe mysal bar getirjek bolsak, öňüme efir wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Ýöne ol hakykatdan hem şeýledi. Ol diňe korrupsiýa näl? Ol jenaýatam ýok etdi. Saakashvili. Bilýän bolsaňyz şol ol eserde urunan mergelýän türme düzgünleri bar. Şolaň Borzakon neydi? O ismateriýasy diýdi. Ya ýene meri şolar ýaly şolom ýa jenaýat dünýäsini dolandyrýarlar. Toğsan götürmeniň milleti Gruzin. Ya Gruzin di. Şolaň haýsy bir Gruziýa gelen bolsa ýa Gruziýa ýaşan bolsa ýa şu saýsy hep bilen düşdi. Mikhail Saakashvili şolaň hemmejini suud edip jezasyny berip türmede saklady. Diňe şol orsiýetde galalar bar, sebäp olary da gerek, ýa-ni şolar ýa kriminal, olar döwletiň özü kriminallar orsiýetde. Kanun dolandyran, kriminal dolandyrýar. Şoň üçin özüninkini aýdyp Türkmenistan dolandyrýan ene jenaýatkar topar diýip. Ýöne Gruziýanklary hemmejin şo Borzakolar Saakashvili ýok etdi. Diýmek şol ene şu daşky dolanýarsyn bir görnüşi. Ol özler gelip dolandyran atdy Mikhail Saakashvili. Ananlar sen şunu boyuna alýan bolsaň, mesen ýerini ýetirýän bolsaň her ay, her 3 aýdan, her 5 aýdan, 6 aýdan bir ýyl sen hasabadyny beripdiň da alan pullaň nira harjatdyň. Näme işler bitirdin? O taýda da situasiýany monitor edip oturan, ýagny ýerlap oturan Amerikan beýle halkary guramalyň ofislary bar, ýa-ni adamlary bar. Ine ol bir görnüşi. Emma Venezuela nädip dolandyrjak bular Amerikalılar? Men onu bilemek. Aýdyşlaryna görä şol Trump'yň ýanyna ýoldaşlarynyň biri şotady. Umumy ýol başçylygy alyp barmaly. Onsoň ortaýda Venezuela'nın öz halkynyň wekiller, üstlenlik wezipede premier minister mi ýa minister özler dolandyrýar, ýöne Amerikanyň gözegçiligini asyn. Näçe ýyl boljak belli däl. Ýöne o yer astynaky ol 3 ýanky milyard barrel neft gözegine tutandy. Olar ýurdy ýygyny şol dollugyny, lükgölügini Venezuela halkynyň eline bermedilermi kadip düşünýän sebäp eger berläjegem bolsa onu o taýda ýene bir kinesel ýetişmeli. Şol
halkara kabul edilen yani kanunlar vardı. Biznes oyunçamy alıp gatnaşmak, ykdysady gatnaşyklarym, siyasy gatnaşyklarym, harby gatnaşyklarym şolaryň hemmesi iki tarap bilen dogry öpçen edilýänse onda diýmek o taýda Amerikalar öz daşary gözükçülüğini saklap galar diýip pikir edýär. Ýöne Gruziýada gynansaram şo Mikhail Saakashviliň döwrüne şu zatlar ol etdi ýola goýdy. Ýöne ol çykyp Ukraina'ga gitdi bol, ama kömek etmäge o taýdan rewolýusiýasyny Putin haydan ine öz adamlaryny ya Orsiýetde ýaşap beren bir nesmeli var, Gruziýa milletini. Ne şolary getirip Tbilisi'e goýdy. Ne hazır? Gruziýa lükgölügüne Putin'in gözükçülüğüne aslında. Başa da näme boldy? Ya bolup bilmedi, ya bolmalydy. 2002-nji ýylda bağışlanmayan biraz şu bokurduğum kalıp dursa howamyz bir hepden dowamyny -30 şondan ýokary bolup durdy. Taşar çykyp demarsaň hem bokurduğum alýar. Şonuň üçin biraz sesimi ötkeşikräk bağışlarsyň ýurtdaşlar. Heredin 2002-nji ýylda Moskwada bolan duşumyzda birleşen Türkmen oppozisiýasynyň duşugyna Abdukuliv şu bizim birleşen Türkmen oppozisiýamyzyň ýol başçysy bir teklip bilen çykyş etdi. O teklip dogrusyny aýtsak hiç ýerde hiç kimi aýdylan agam, aýanam edilen agam, bilinen agam. Şol sany menen bilemä, şo ýygyna gelenimizden şu taýda çykyş edenden bilip galdy. Şonu ol aýtdy. Ine ýurdun içinde ýagdaý şeýle kadrlar ýok diýen ýaly, korrupsiýa güýçlenip barýar. Bize diýdi, ýurdu dolandyrmak üçin daşky dolandyrşa geçelin, goý hany Ýewropam, Amerikamy gelsin, özler dolanırsın, ýöne türkmenlerden adam goýsun, ýöne üstüne gözükçülük şolar etsin diýen. Ine şo wagtda seredemizde, şo taýdan oturan ýerimizde zally muny aralykkan maslahat etdik. Bir tarapdan gaty gowy. Näme üçin? Eger şol Ýewropa döwletleriniň gelip şo döwri Ýewrosaýyz gelip ýa-da ine bir Amerika gelip şo taýda daşky dolanyrş girirse, ýöne türkmenleriň öz kadrlary içinde bolsa, ta ýurt dogry demokratik düzgün tertibe gelýänçe şu zatlary bir möhretme, iki möhretme, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk ýola goýulan bolsa, onu halkymyzyň ilim, bilim derejesi görwak nireleri ýetjekdi. Bu tarapdan durmuş şerti, ýaşaýyş şerti, aýlyk güllügi elbette şol döwür niýazyň kıya, şu döwür Urwan Gulýaň ogluň käl bolmaja görnüp dur. Şu nukdaý nazardan bir kabul ederlik gemi. Teklipde Abdukuliv'in eden. Ýöne şol öz ýurdumyzyň içinde, öz elimiz bilen öz ýurdumuzy dolandyrmagy güýç ýok diýip çykyş edildi şo taýda. O ne derecede bardy, ne derecede ýokdy, onu şo taýda monitoring diýilýär ýa-da gidip ýerine içinde barlap bilmäge guramalar gerekdi. Olam ýok. Ýöne şol bir adamyň aýdan sözü bilen bir daşynyň getirip hökümet goýmagy onsoň öz halkyna o taýda bir ýagşylyk arzu etmedik ýalyk bolýardy. Ýöne şuun kuun bolup duran zady görsek, onu diýmek şo howpun ýa belan haýsysy gowy diýsen şol goşora tutulýardy. Ine biz şo taýda ine şu mesele garadyk, şunun aralyp soňra maslahatlaşak diýip goýduk. Ine beýlek toparlarak martda şol döwür Boris Şyhmuradowyň topar bar 2002-nji ýylyň görüňi ýurtdaşlar. Onsoň şo taýdan ýa şol döwürden soň onun şo ýylyň noýabr aýynyň 25-sine şol Türkmenistana aýdarlyk etjek boldular ýa etjekdiler, näme ediler, niýat atyljak boldy, tutuljak boldy diýen görüňden soň Boris Şyhmuradow degişli toparyň hemme adamdan ýygnaldy. Kimse içinde, kimse daşyny
näçe adam ýitirmedildi, ýüzlerçe adam suud edildi. Ene şondan sonra 2002-nji ýyl, bunu 26-njy ýyl, 24 ýyl wagt geçdi. Şu görürüm şondan soň ýeke ýerde de galdyrylmady. Soň wagtyň geçme bilen adam pikirlenýär, oýlanýar, näme üçin edilmedi? Şu gowy ideýa daşyndan seredende, näme üçin ýok? Goý gelsin, dolandyrsalar, biz öz türkmenlerimiz bolup ýetişýänçe kadr bolup, täze demokratik prinsipli ýigitler, gyýlar häkimet başyna gelýänçe, 5-10 ýyl ol daşyndan gözegçi bolup ýa seredip, ýa sen aýlyk güllüň bir adam şekilli Ýewropa dakylar ýaly edip, alma mümkinçilik görýän institutlar ýa adamlar dursa, näme üçin ýok? Ýöne seredip 2002-nji ýylyň noýabrynda Şeyh Muratyň topar tutuldy, 2003-nji ýyly suud edildi. Ýöne Birleşen Türkmen Oppozisiýasy ta 2007-nji ýylyň aprel aýyna çeli bardy. Şol aprelde Abdullah öldü, ondan soň o romanım, özleri ýygnap, özleri ýatyrypdyrlar, özleri men çykarypdyrlar, rahmet edipdirler. Ol tarih, onuň soňra galrarsam, görersem sebäbini çykaryp berer. Ýöne şol 2002-nji ýylyň noýabrynda 2007-nji ýylyň aprel aýyna çeli 5 aý bolýar, 4,5, 5 aýdan 4,5 ýyl bolýar. Şu 4,5 ýylda näme üçin şu mesele ýene de bir gede gaýtalanmady ýa soňra çeli işlenilmedi ýa düzülmedi diýler. Sonra men özüme berip geldim de, sonra şu bu zatlar bolup geçenden soň. Sonra şu taýda başga zat ýüze çykdy. Näme üçin şonu galdyrylmanly? Men ine içki pikirim şeýler hep ýurtdaşlar. Hemme kişi öz bilenini aýdyp geçmeli. Sonra bu zatlar taryha galjak ýa-da taryhda ýazyljak. Men pikir edýär. Şunu Moskwada ýa 2002-nji ýyl Boris Şeyh Murat öz topar bilen gece güni çykyş edip otyr, Ýewropany aýlanyp otyr, Amerikaga gidip otyr, Orsiýada gelip otyr, o taýda akly bilen duşýar, bu taýda aklylar bilen hay allymda hay berdim, endi berdi. Biz bilen ýagny Birleşen Türkmen Oppozisiýasy bilen bulan gatnaşygy ýok, ona aýtmak gerek. Berdi, bäsleşik diýsek, onum ýalňyş bar. Berdi bassaşlyk. Şol kursyny kim almaly? Niýasyn kursyny. Başga kursy bardy, ýa wezipe bardy, gurrunam ýok. Onum men pikir edýän şol 2002-nji ýylda şu eger men almaýan bolsam saňa da bolmasyn diýip gel onu şol daşar dolanýar giýirdelin edilen teklip mi kadip menne şo pikire geldim. Başgaça düşünükli men üçin bilýänma bolsa düşünürdüm. Näme üçin 2002-nji ýylda şu teklip edildi. Soňra şu teklip ortadan gitdi sebäp ýeme Boris Şeyh Muratyň topar tutulandan soňra. Eger şol daşky dolanyrsa beriljek bolsa. Biz bermeliga. Ya şonu dowam etdirmelik. Ýene de 5 ýyllar Birleşen Türkmen Oppozisiýasy o taýda, bu taýda islenlik döwletde duşuklar geçirdi halkara derejesinde. Ýöne şu gurrun soňra ýeke ýerde de çykmady. Sebäp diýmek Awdukylyn konkurenti ýa garşydaşy türmede ýok edildi ýa beýlekler anna diýmek näme gerek? Daşky dolanýar. Eger ona garşy durjak adam bolmasa diýilen ýaly ine şol pikir men ine kellemde şuna çeli dur. Diýmek biz o taýda bäsleşlik bilen näle bassaşlyk bilen hereket eden adam bolýar. İki tarapy. Ýöne soňky şu 6 ýyl ekrana çykyp 19-njy ýyly meraýdyk gelýär. Hana döwlet, hana yurt, hana halk. Yurda baraly lüstrasiýany geçirýär. KGB hem arhivlerini açýar. Ondan soň döwletimiz ýa prezident strukturasyny ýa dolanýarsyň saklap galýarmy? Ya da biz parlament respublikaya parlament dolanışına geçýärmi? Parlamente geçilecek saýlawlar bilen den hatarda halka ýüz tutýar referendum bilen ine bülteniň gapdalyny adam saýlanýan bülteniň gapdalyny ýene-de bir bülten
Haýsy dolanursun tarapdar, prezident dolanursun ya parlament dolanursun. Halk öz jogap berer. Ondan haýsyna halk köpçülük ses berýän bolsa, şol sistemany biz şutaýda ya könen saklap galmaly bir üýt götüp içindäki maddalaryny ya da täzeden parlament dolanursun girilmeli bor. Men hiç açam öz pikirimi ya öz matlabymy teklibim giýden adam däl. Men ikelim bilen parlament dolanursynyň ya respublikan tarapdan. Onu 90-njy ýylyň bäri aýdyp gelýär. Ýöne şuny o Qurban Ullu'nun oğluna ayrıyaz, yerine men oturdum, o qalanda adam men aýlyňyzy gullüňize serederniýen, ýaly ine o köçe gurrun ediplerin adamlar var. Ine olonkom şol, ine daşky dolanursa var ya. Ýöne daşky dolanurs diýmek bilen düzgünde men daşyndan gelen siz içinden meni gorlandym, men şol prezident kürsüne oturdum. Galyny alman asmana taşly ýere düşýänse ýa pelekdi. Ol oyun bolmadymy? Şoň üçin ine şuun kugun ana şu ýagda emele gelip dur. Iranyň halky ana köçede oňa oduň uçsuny ýa ýalyny hökmen Türkmenistana geler. Gitjek ýeri ýok. Sebäp o taýda biziň ilerki türkmen dogurlarymyz ýaşap otyr. Türkmen sahrada. Olar öz durmuşyny düzeldir hem biziňkä geler. Sebäp bärde bular ata-baba topragy ölüleri ýatyr hany. Balkanda. Mazarsyz. Eýesiz mazarlar bar o taýda 100 ýyl, 150 ýyl mundan uzal ýa orsa ellerine mezur taşlanyp gidilen. Onun için olan hakkı var mı ya yok mu diýilen sorag var. Yani o var nakı Türkmenleme. Olan ama ata vatanı. Şoň üçin gaty köp soraglaryň öňünde biz dur we şoňa jogap tapmaly bar. Ýurtdaşlar ýeňil işler halkara siýasaty diýmegin. Şoň üçin o haýsy edip siňi şu barada bir aýdyp ýa tanıştyryp berseň näme bolup geçýär? Ene bolup geçýän ýagdaýlar şol. Han göreli Donald Trump Maduro näme diýär? Ol Maduro nämeleri boyun alýar, haýsy gönän, haýsy jezan çekjek. Onuň soň göreli daşky dolanýar nähir bolýar. Ýöne halkara kabul edilen 46-njy ýylyň bäri kabul edilen ähli halkara kada kanunlar şumar bozulyp dur. Onu aýtmak gerek. Qalan zada bu wagt görkezler bolýar 40 minutdan geçipdir. Näme soragyňyz bar bolsa, pikiriniz bar bolsa, oturuň oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykan, sag bolun, saglykly bolşalyň ötesler.